Bu ömürde epesli zat gördük. Yakynına mehribanrak yat gördük. Ödü garip, yönü gövünü şat gördük. Gara ak uluptur diye istemek. Ka munun öwsiya şemal, adığına ahir tapılyar zoval. Öwüt ünne bilen aslı bir kemal tapanmışın diye istemek. Fiilnap bu dünyada töwerek taşy, eşitsem de her hili rakmışmışy. Gara gadan yal şar gara kişi duwaq bolayıptır diye istemek. Söýýäniň yalanlar özüge insany, onun üçin ýakyp bilmesen jany. Gördüm akmaktırın diýen danany, akmaklaryň beýdiýen neşdemek. Şeýlerak bu dünýä, şeýlerak durmuş. Hayranlaryň akly dolumy ýa boş. Hemmeleriň öd-ödünden gowny hoş. Şükür, kimim var diye neşdemek.